الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشا آن مسجد و منبر و درسگاه که باشد در او قیل و قال محمد Hemmeleriňizden muaddebana haýyş etýän bir mertebe yhlas bilen durud-y şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Belent munuň we rasanylaryň tawassuty bilen Taryhy Yslam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi eşitýän muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Bu mejlisde huzurlarymyzda Taryhy Yslam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 138-lenji sabagy, 138-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bu dersimiziň mowzu we ünwany Seriýetul Kurra ýa Seriýe-i Biri Maunanyň wakyýasynyň hatymasy we Seriýe-i Banu Naziriň ibtidaýy wakyýalary huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Öňki mejlisde eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna Nejitden kabileýi Beni Amiriň serdary Amir ibn Malik gelip Pygamberlerimiziň sahabalarynyň 30 nefer hafyzy Kuranlardan şagirdi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ashaby suffalardan zamin bolup 70 neferi alyp gidipdi. Wagty ki bular biri Mauna diýen mantyka ýeten pillesinde şo ýerde bular haýmalaryny gurap Goşlaryny taşlap, bular owal bilen üç neferi şol mantykanyň serdary Amir ibn Tufaýlyň ýanyna iberdi ki, olaryň namaýandasy Hiram ibn Malhan şu üç neferiň içinde Olaryň emiri Hiram ibn Malhan razyýallahu taala anhu ki pygamberlerimiz bularga Amir ibn Tufaýlyň adyna bir mektup ýazyp beripdi. Hulasa öňki mejlisde eşitdiňiz ki Amir ibn Tufaýl ol köp bir zalymlyk etdi. Hiram ibn Melhan razyýallahu taala anhuny şehit etdi. Pygamberimiziň mektubnamalaryny ýyrtyp taşlady. We ol baran hafiz-i kiram, dawatgerler, sahaba-i kiramlaryň üstüne öz kowumlaryny çagyrdy ki, hemmäňiz musalla bolup geliň, bul neferleri deste-jem'i katl edeli hemmesini diýip. Amma kabile-i Beni Amir bular aýtdylar ki, bizleriň serdarymyz, moýsefidimiz zamin bolupdyr, şol jähetden bizler Seniň aýdanyňy edip, bul neferli katl edip bilmeýäris diýdi. Belahyr Amir ibn Tufaýl kabile-i Banu Süleýmge nefer iberdi. Bularga aýtdy ki, geliň. We hemçinin kabile-i Usaýýe diýildi. We kabile-i Ra'l we Zekwan diýen kabailler bardy. Ol näçe kowumlara habar iberdi ki, Muhammediň neferlerinden birnäçe neferler gelipdir. Hemmämiziň Barabar duşmanymyz, munuň mukabalasyna uruşyp, muny katl edeli we munuň saralaryny alaly, öz duşmanlarymyzy nabut edeli diýip. Bilahyra, bul kabilalardan her haýsyndan bir kança neferler musallah bolup geldi. Ki bular deste-jem'i sahabaýy kiramlar ki 70 nefer te we iki neferi bularyň düýeleri bakmaklyk üçin giden te. Ol iki neferiň birisi Amr ibn Umaýýe Gumary radiyallahu ta'ala anhu We ýene birisi Hazreti Munzir ibn Adi radıyallahu ta'ala. Bul iki nefer düýe bakmana bularyň düýelerini alyp gidendi. We 68 nefer bu ýerde galandy. Kafirler gelip bularyň daşyny muhasara etdiler. Bular-da teslim bol diýdiler, amma bularyň hiç haýsy teslim bolmaklyga amada bolmady. Bilahyr olaryň özi ol 70 nefer sahaba-i kiramlaryň üstüne hüjüm etdi. Kafirleriň tedady zyýat we müňlerçe tedady bardy. Sahaba-i kiramlar ta bir hadde çenli mukabele etdiler, mukawamat etdiler. Bilahyra 68 neferiň hemmesini bu ýerde kafirleriň özi şehit etdi. Bularyň hemmesi şehit boldy. Amma içinde Hazreti Ka'b ibn Zeyd Ensari radıyallahu ta'ala anhu. Bir şunuň özi Ol hem zahmy bolup, gana boýalyp ýykylyp galan eken. Kafirler muny hem katl etdik diýip gitdiler. Lekin şu 68 neferiň içinde sırf şunuň özi zinde galan ekeni. Kimin özi kafirler gidenden soň awaýlap öz zahymlaryny daňyp we özlerini ol mantykadan çykaryp Medine-i Münewwerege Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna ýetişdiler. Olaryň özi ondan soň Pygamberimiz bilen birnäçe gazwalara iştirak edip, bilahyra Gazwa-i Handakda Hazreti Ka'b ibn Zeýd Ansary razyýallahu ta'ala anhu bir nefer şol 68 neferiň içinde zinde galyp, munuň özi özüni Medine-i Münewwera Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna ýetişdirdi. Bilahyra kafirleriniň özi bul neferleri, huffaz-y kiramlary, Pygamberimiziň namaýandalaryny şehit edip, bularyň özi bularyň jesetlerini şul meýdanda taşlap, kafirleriniň özi gitdiler her haýsy öz mantykasyna, bularyň syralaryny alyp, we bularyň gerekli närselerini alyp, olaryň özi gitdiler. Bilahyra, bul iki nefer iki düýeleri bakyp ýörse. Bular düýeleri bakyp ýören pyllasynda asmana garadylar ki, asmandan guşlar aýlanýardy. Ol guşlar iki jesetleri iýýär. Meýitleriň jesetlerini iýýär. Şol guşlar asmanlardan aýlanmany başlady. Soň bular aýtdy ki, özde-hä haýsy bir hadysa bolupdyr. Bu guşlar asmanlardan aýlanýar. Näme gep bolduka? Soň bular özleri meşhur aýtdy ki, tizräk hem diwallarymyzyň ýanyna baraly we baryp olaryň hallarynyň habaryny düýeleri hem alyp baraly. A ýene gaýtmaly bolsa soň bakmana alyp gaýdarys diýip, bularyň özi düýeleri hem haýdap hereket etdiler. Bardylar, görse hemdiwarlarynyň hemmesi gana bulaşyp şehit bolup gitdi. Hemmesi şehit bolup gitdi. Soň Amr ibn Umayye Gumari radıyallahu ta'ala anhu bular aýtdylar ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bizler gideli diýdi. Abaýlap öwren sypaly, Pygamberimize baryp habar bereli. Ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bizleriň bir hemdiwanlarymyzyň intikamyny şaýat ki leşger iberip alsa, baryp habar bereli diýdi. Hazreti Munzir radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar ki, Pygamberimiz bugün habar tapmasa, erte habar tapar bu wakyýadan diýdi. Lekin bizler indi munça hemdiwarlarymyz şehit bolandan soň bizler zinde gaçyp gitmeklik bul bizleriň gaýrat u imanymyzga hylaf diýdi Subhanallah. A bizleriň gaýrat u imanymyzga hylaf ki bizler hemdiwarlarymyz 68 nefer bir ýerde gana bulaşyp şehit bolup ýatsa, jamy şehadaty noş etse, bizler gaçyp Medina pygamberlerimiziň ýanyna barsak diýdi. Bilahyra, bul ikisi hem öz gylyçlaryny çykaryp, uruşmaklyga amada boldular. Uruşdylar, amma iki neferle ýüzlerçe nefer haçan takat etýär? Bilahyra, bularyň özi Hazreti Munzir radiyallahu ta'ala anhuny şehit etdiler. Bular hem uruşyp, uruşyp, bilahyra şehit boldy. Hazreti Amr ibn Umayye Gumari radıyallahu ta'ala anhuny bulary zinde destgir etdiler. Bular destgir edip, bende edip, ellerini daňyp, Amir ibn Tufayl serdarynyň ýanyna alyp geldi. 70 neferden bir nefer destgir boldy. Amr ibn Umayye Gumari radıyallahu ta'ala. Bir neferem zahmylaryň şol maktullaryň içinde gana bulaşyp, olaryň özi zinde galdy. Şonuň özi Ka'b ibn Zeýd Ansary radıyallahu ta'ala anhu. Başga 68 hemmesi şehit boldy. Soňra Amir ibn Tufaýlyň ýanyna alyp bardy. Amir ibn Tufaýl aýtdy ki, bir nefer zinde galypdyr, bir nefer zinde destgir edipsiňiz. Ol aýtdy ki, meniň enem, onuň özi Kaýsyň üstüne bir müşgül gelen tyllasynda, ol bir gulamy azat etmeklige nezr aýdypdy diýdi. Şol enem tarapdan men bir gulamy şuny azat etjek diýdi danigim. Maňlaý saçlarynyň bir azrak ýerini gyrpdy. Bolsa muny goýber, goýberiň baryň bu nirä gitse şoňa gitsin, bu azat diýdi. Meniň enemiň şol nezri tarapyndan diýdi. Hazreti Amr ibn Umaýýa radiyallahu ta'ala anhu soň bulary Kaýdu bentden goýberendan soň bularyň özi Medine-i Munawwara tarap gaýtdylar. Amma şu ýerde bir wakyýa ibretnak wukuwa geldi. Ol şu ki, şol 70 nefer huffaz-ı kiramlar kari Kur'anlaryň içinde Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anh bir azat eden gulamy bardy, köp bir muhlis, hafiz Kur'an, hadim-i dindi, Hazreti Amir ibn Fahira radıyallahu ta'ala anhu diýerdi. Hazreti Amir ibn Fahira radıyallahu ta'ala anhu ki Peygamberlerimiz Mekke'de tyllasynda hem bularyň özi köp hyzmat edipdi, hijret etjek gije hem bulara köp hyzmat edipdi, üç gijeläp. Ana bularyň özi köp bir Peygamberlerimize muhlis, wepadar, fidakar şagirtdi. Bular hem şol seriýede şol neferleriň içinde şehit boldy. Amma sahaba-i kiramlar we hemçinan janibi mukabylyndaky kafirler bular gördüler ki. Hazreti Amir ibn Fahira radıyallahu ta'ala anhunyň mübarek jisimlerini, jesetlerini perişdeler göterip alyp gitdiler diýip subhanallah. Göterip asmana tarap alyp gitdi, asmandan hem ýokary çykaryp, asman bile ýeriň özi olaryň jesedinden aşakda galdy, Buhary şerifiň rowaýatynda gelýär. We bularyň jesedi mübareklerini şehit bolandan soň, Perişdeleriniň özi asmanlardan hem ýokary çykaryp alyp gitdi, Alaý Illiýinga, Jennetil Firdawsa barýança alyp bardy, Subhanallah. Jebbar ibn Salma ki munuň özi şol wagtda kafirleriň safyndady. Hazreti Amir ibn Fahir radıyallahu ta'ala anhuny şol Jebbar ibn Salmanyň özi katledendi. Bul aýtdy ki, men şuny katl eden pillasynda, bul zahmy bolup ýykylan pillasynda munuň agzyndan bir awaz eşitdim diýdi. Bul aýtdy ki, fuztu wallah, fuztu wallah, kasam Allaha men kamyýap boldum diýip ýykyldy diýdi, subhanallah. Zahmy bolup ýykylan pillasynda, jamy şehadaty noş etjek pillasynda, Bul gygyrdy ki, Fuztu wallah! Kamyýap boldum men, kasam Allaha, men kamyýap boldum diýip, bular ýykyldylar diýdi. Soň men heýran galyp soradym diýdi. Bul zahmy bolup, maktul bolup ýykylyp otyr, lekin bul fuztu wallah, Allaha kasam içip men kamyýap boldum diýip aýtýar diýip şo diýdi. Soň Zahhak ibn Sufýan radiyallahu ta'ala anhu sahabalaryň birisi bulardan soradym diýýär. Bulardan soradym bu näme üçin böyle diýip aýtýar. Soň Hazreti Zahhak ibn Sufýan radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar ki, munuň özi fuztu wallah diýip şu jähetden aýtýar ki, bu şehit boljak wagtynda Allah Taala muňa jennetde barjak kasryny, barjak makamyny, barjak öýüni, barjak jaýyny görkezýär. Şol jähetden jamy şehadaty fi sebilillah nuş eden jawan moýsefitler A sahabalar we hemçinan ammay şuhadalar ki Allah'ın yolunda ihlas bilen şehit bolan bolsa olar fuztu wallah fuztu fuztu we rabbil Kaaba Kaabanyň Rabbine kasam Allah'a kasam men kamyýap boldum diýip dünýadan gitýärler diýdi subhanallah. Soň Jabbar ibn Salma munuň özi aýtýar ki, wagty ki men munuň şul aýdan gepini eşitdim diýýär. Bolsa munuň jesediniň asmana tarap çykyp gidenini gözüm bilen gördüm diýýär. Ana şu iki zadyň özi sebäp boldy ki, men toba edip, küfürden gaýdyp, şirkden gaýdyp musulman boldum diýýär. Subhanallah. Na bu 70 nefer sahabalaryň içinde Hazreti Amir ibn Fahir radıyallahu ta'ala bu makam dereje hasıl oldu. Ki bunun özi ibadat, riyazat, takvalık, isar, hamdertlik, fidakarlyk, wefadarlygyň bereketinden şul belent makama ýetdi ki, munuň şul mübarek jesedini perişdeler, perişde rahmetler göterip, asmanlardan ýokary çykaryp, Jennetil Firdawsa ýetişdirdiler. Subhanallah. Bilahira Hazreti Zahak radıyallahu ta'ala aýtýar ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge bir habar ýetişdi diýen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar diýýär bir habar eşidip. Innel malaikata warat jussatahu fi illiyin Perişdeler munuň jismini alyp gidip illiyin diýen mantykada şo ýerde gizlediler diýip aýtdy. Subhanallah. Bilahira Hazreti Amr ibn Umayye Gumari radıyallahu ta'ala anhu bular esir bolup soň azat boldular. We Hazreti Ka'b ibn Zeyd radıyallahu ta'ala anhu bularyň özi zahmylaryň içinde bulary maktul pikir edip giripdi, bular awaýlap çykdylar we zahymlaryny daňyp bular Medinä hereket etdiler. We Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme habar ýetişdi. Rowaýatlarda gelýär ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bul habary eşiden pillasynda şunça gamgyn boldular, şunça gamgyn boldular, şunça agladylar diýip, hiç billen onça aglamandy we hiç billen onça gamgyn bolmandy diýip. Näme üçin ki bu 70 nefer has şägirtleridi, hafyzy Kur'andy, ashabu syffaty we bular özi pygamberlerimiziň has neferleri, takwa perhizgar neferler, hadymy din neferlerdi ki pygamberlerimiziň ýüreklerine gaty gamgynlyk, perişanlyk dahyl boldy. Bil-ahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Bularyň haklaryna günde ertir namazdan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem takryban bir aýlap ertir namazdan soň bularyň hakyna ikilenji rekatynda haslap kunut nazyny okyp beddua etdi. Ol kowumlar iki bagawat etdiler. Ol kowumlar iki serkeşlik etdiler. Ol kowumlar iki ahdşikenlik etdiler. Ol kowumlar iki sahabalaryň ýagşy-ýagşy çünde-çünde neferlerinden, hafyzy Kuranlaryndan 70 neferi alyp gidip, eltip o ýerde katl etdiler, şehit etdiler. Olaryň hakyna pygamberlerimiz musalsal Bir aý takryban bularyň hakyna ertir namazdan soň beddua etdi, kunut nazylany okyp. We olaryň özi jezaýy amallaryna hem ýetişdi, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bedduasyna galan neferleriniň özi. Bilahyra şol Amr ibni Umeýýe Zumary razyýallahu taala anhu bularyň özi esir bolup, bendi bolup, soň azat bolup gaýdypdy. Bularyň özi ýolda gelýärdiler. Gelýän pyllasynda bir daragtyň saýasynda iki sanak neferiň özi uklap ýatyr eken. Bular hem gelip şo ýerde demir asty etdi. Gördüler ki şul iki neferiň özi şol kabile-i Beni Amyrdan ki şonuň girdi-nawahisindäki şol mantykadaky merdimler hem diwallaryny katl eden bul 70 neferi. Bularyň owaldan hem ýüregi gama dolup, gaýga dolup, gahara gelip, paýy pyýada bularyň özi şöyle gelýärdiler. Bular gördüler ki şu iki neferiň özi şol kowumlardan Bularyň özi şolaryň ýatan pillasynda öz gylyçlaryny aldy, gaharynyň zoruna, gaharynyň köpdüne şu iki nefer şo ýerde katl etdi. Bu iki nefer katl edip, munuň öýle-köýle esbaplaryny alyp, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna geldi. Pygamberlerimize tamamy bolan wakyýalardan, kazyýalardan habar berdi. Mana şu rakam, şu rakam wakyýa boldy ýa Resulallah. Ahyrynda gelip men pälany mantykada bir daragtyň aşagynda iki nefer ýatyr ekeni. Görsem şol kowumlardan ekeni. Men gaharym gelip bul ikisini şo ýerde katl edip gaýtdym diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bu wakyalary eşidip gaty gamgyn boldular, gaty perişan boldular. We soň aýtdylar ki, bu iki nefer sen katl etmeseň sen men bu iki neferge bularga ahad beripdim we bularga emr beripdim. We bular biziň haliflerimiz we muahidlerimizden te sen muny nahak katl edipsiň diýdi. Gerçi şol kowumlardan bolsa hem bular bizlerden ahd edişen neferler te. Bular bizlerden emr bilen neferler te. Muny sen katl etmeseň diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şo diýdiler. Bil ahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar. Men, gerçi olaryň özi, kowumlarynyň özi biziň sahabalarymyzy şehit etdi, biziň hakymyza zulum etdi, olaryň özi äht şikenlik etdi, lekin biz öz ähdimizde durýarys, öz ähdimize biwepalyk etmeýäris, äht şikenlik etmeýäris, bul iki neferiň hun bahasyny men özüm jemläp berjek diýdi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem, Subhanallahi wal-azim. Bil-ahyra, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem günde ertir namazdan soň ol duşmanlaryň, katyllaryň, zalymlaryň hakyna beddua etýärdi. We gündiz sahaba-i kiramlardan bul iki nefer iki bularyň özi o ýerde nahak katyl boldy. Bu wakyanyň olaryň habary hem ýok. Onlaryň özi muahidleriň jümlesinden We bularga Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahabaýy kiramlardan hunbaha jemlediler ki, bul iki neferiň waryslaryna bularyň hunbahasyny bereldi. Bil-ahyra iki neferiň hunbahasy 100 diýeden 200 diýe bolýar. 200 diýe. Bu sahabaýy kiramlardan but bolmady. Tembuty bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medinäniň ýehudileri bilen, olar bilen muahede etjek tyllasynda, suluhnama, ahdnama ýazjak tyllasynda şuny hem zikr edendi ki, her wagt Haýsy bir katly nahak bolan bolsa, hun baha bermeli bolan tyllasynda, kowmy tawan gelen tyllasynda şoňa birek-biremize kömekleşmeli diýip, bular hem ýazylandy. Eger sizleriň üstüňize haýsy bir huny nahak, hun tawandy düşse, sizler eger haýsy hun nahak etseňiz, Katl edip, üstümize bir tawan gelen pillasynda bizler kömekleşmeli we bizleriň üstümize haýsy bir tawan gelen pillasynda, hunbaha gelen pillasynda bizler kömekleşmeli diýip, ana bol ahdnamada ýazylandy diýip. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Sahaba-i kiramlardan birnäçe has şägirtlerini aldy ýanlaryna, Hazreti Abu Bekr Siddik, Hazreti Omar razyýallahu taala anhu, Hazreti Osman-y Gani, Hazreti Zubaýr ibn Awwam, Hazreti Talha ibn Ubaýdullah, Hazreti Abdurrahman ibn Awf, Hazreti Sa'd ibn Muaz, Hazreti Useýd ibn Huzeýr, Hazreti Sa'd ibn Ubada Ridwanullahi taala aleýhim ejmain. Ana bu sahabalary, başga hem birnäçe sahabalary ýanyna alyp, bir jemaat nefer bolup, pygamberlerimiz ýehudileriň Beni Nazyr diýen, Banu Nazyr diýen kowmuna gitdi pygamberlerimiz. We bardy, bularyň moýsefidiniň adyna Salam ibn Mişkam diýerdi. Salam ibn Mişkam. Bularyň ýanyna bardy. Soň bular bir belent howlynyň diwaryň saýasynda düşek ýazyp, pygamberlerimiz we sahabalar şo ýerde oturtdy. Şo ýerde oturtdy. Bizler özlerimiz jemläp bereris diýip. Bilahira Pygamberimiz sahabalar da şo ýerde otyrdy. Ýahudileriň bir azraklary şol kowmy Benu Nazirden Olar aňrakda jemlenişip bir plan aldylar ki, şu bilen bir ýagşy pursat boldy, ýagşy mowky boldy. Diwaryň arkasynda arkaýyn otyr bularyň özi. Şul bir Asiýanyň bir kesdeken daşy bar. Şul daşy bäş-on nefer boldy diýip, howlynyň ýeňse tarapyndan gelip, diwaryň üstüne çykaraly we şuny bildirmän Muhammediň üstüne togalaly diýdi. Şu ýerde Muhammedi katl etsek, soň munuň sahabalarynyň neferleriniň etjek işi bolmaz. Bizlerden azy al-awwal bizleriň duşmanymyz bol we zahyran bular bilen bir sulh edip ýörüs. Şuny beýninden gidireris, şu bilen ýagşy pursat, hemişe bir adam wagtam tapylyp durmaýar diýip, bular planladylar. Soň Salam ibn Mişkeme bu Moýsefidini hem getirip, bular aýtdy ki, bizler şu rakam plan aldyk diýdi. Salam ibn Mişkemniň ozi aýtdy, la tefalu. Wallahi la yukhbiruhu rabbuhu wa innehu la naqdul ahdi allazi baynana wa baynahu. Salam ibn Mişkem aýtdy ki, bu işi şu bilen etmäň diýdi. Bu işi etmäň. Bizleriň mantykamyza bul sulh üçin gelen. Bizler bunuň ortamyzda sulh bar. Ahd-u peýman bar. We eger sizler şul işi edasaňyz, munuň Rabby, Perwerdigary habar berer, sizler ryswa bolarsyňyz, äht şiken bolarsyňyz we jezaý amalyňyza ýetişersiňiz, şu işi etmäň diýip meşwere berdi. Amma ol serdarlary, moýsefitler tesmim alandy, bular munuň gepine gulak asmadylar, bizler bul mowkyny elden berjek däl diýdi. Bul wagty elden berjek däl, bizler hemişe bir akam mowky tapylyp duran ýok diýdi. Bular şul Asiýanyň kepdeken degirmen daşyny howlyň arka tarapyndan getirip, bir onlarça nefer bolup bularyň özi arkan taşlap tartyp muny ýokary çykardylar. Ýokary çykaryp, Pygamberimiziň üstünden alyp baryp togalajak tyllasynda Hazreti Jibrail Emin aleyhisselam geldi aýtdy ki, ýa Resulallah, turuň jaýyňyzdan, siziň üstüňize bir plan gurşaldy diýdi. Allahu Ekber diýdi Allah. Beren dawasyny subhanallah. Allah Teala Kur'an-ı Şerif'te özü vaat edin ki Wallahu yahfazuka minen nas. Wallahu ya'simuka anin nas. Allah Teala seni merdinden hifz. hefazat eder, sen bigam öz dawatyňa, wezipäňe dowam bergin diýip pygamberlerimize Allahtanyň özi itminan we itimat berenti Kuran şerifde wada berenti Allah'yň özi seni hifazat eder diýip. Sahabalaryň habary ýok ýanynda otyr hem diwallary. Pygamberimiziň habary ýok bul wakyýadan imsinjek otyr ol saýada diwaryň saýasynda. Habary ýok üstünden ketdeken degermen daşy taşlajak bolup otyr. Ol daş düşasa şehit etmän katl etmän goýmaýar çykyp ketdeken daşdy. Bir ahyra Pygamberimiz Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam gelip gulaklaryna şöyle diýen ola. Pygamberimiz böküp durdular. Jogap çaý gyssan ýanak adam ýanak bolup, bir zerraty bar adam ýanak bolup böküp durdular däli, bular ol yzyna garaman Medina tarap hereket edip gaýtdylar hiç bir özleri. Bu daş togalajak adamlar ýokarda gördi ki, Muhammed durup gitdi jaýyndan. Bularyň özi özi hadysların planlaryny hunsa boldy. Bizleriň bul programlarymyz nakam boldy. Olar bir-biriniň ýüzüne garaşyp, daşam pes ýatyryp goýdular-da, ünsüzje bokuşyp durdular şo ýerde. Gelermikä, gelermikä, gelermikä? Lekin Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelmedi. Sahaba-i kiramdan garap oturdylar, Pygamberimiz kazaý hajata gidendir. Kazaý hajata gidendir. Geljekdir diýip, lekin Pygamberimiz geler günde gelmedi. Soň yzyndan turup baryp agtaryp geldiler, agtaryp gelse hem Pygamberimiz ýok ekeni. Soň bular hem haýsy bir müşgil peýda bolandyr. Pygamberimiz gidendirler Medine diýip, bularyň özi hem wafat sahaba-i kiramlar gaýtdylar. Gelip öýden habar alyp görse Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öýlerine gelen ekenler. Soň sahabalar Pygamberimizden soradylar, ýa Resulallah haýyr etdik. Sulh goýbardylar. Sizlere gelesi otyr, otyr, otyrsyz, jogap çaýa kalaý hadysa gidendir diýip hiç gelmediňiz. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, şu rakam filan bolaý, şu rakam wakyýa boldy. Maňa Hazreti Jibrail gelip habar berdi, üstümizden degermen daş togalajak boldular. Bizleri katl etjek boldy, maňa tur diýip aýtdy, men turup gaýtdym diýdi. Subhanallah diýip. Belent awaz bilen Subhanallah. Soň onda näme üçin diýip bu ýerde meşhur edip oturan pillasynda Hazreti Jibrail Emin aleyhisselam geldi we Allah tebarek we taala fermanyny alyp geldi. Aýtdy ki, ýa Resulallah, Allah Taala sizlerge Banu Naziriň üstüne hukmy jihad berdi diýdi. Subhanallah diýip awaz bilen. Näme üçin ki olar öz ahdlaryny özleri döwdüler. Öz ahd-u peýmanlaryny durmadylar, nakz etdiler. Şol jähtden sahaba-i kiramlary jemläp musalla bolup, olaryň üstüne baryň, fathu-nusrat Allah Taala tarapdan, Allah Taala olar jezaýy amalyny ýetişdirjek diýdi. Kowmy Beni Neziriň üstüne Allah Taalanyň özi hukmy jihad berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlara elan etdi ki, musalla boluň, Beni Nezir kowmunyň üstüne jihada gitmeli we olar ähtlerini döwdüler, Allanyň Resulyny katl etmek üçin plan aldylar we olaryň planlaryny Allah Taala hunsa etdi we olaryň jeza-i amany Allah Taala sizleriň gylyçlaryňyzla ýetişdirjek, sizler bularyň mukabalasyna amada boluň diýdi. Sahaba-i kiramlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermanyna lebbeýk diýip, kança ýüz sahabanyň özi Pygamberimiziň daşyna üýşdi we Pygamberimiz Hazreti Abdullah ibni Ummi Mektum razyýallahu anhu öz jaýlaryna namaz berer ýala kaýmakam goýdular däninim. Pygamberlerimiz sahabalaryň mükeddeken jemaatlaryny alyp, musalla bolup, kowmy Beni Neziriň üstüne bularyň özi hereket etdiler. Ana bu gazwanyň wakyýasynyň tefsiri inşallah öz aýatyň mejlislerde huzurymyzda beýan bolar ki her kim ki gaddarlyk etse, her kim ki ahd-şikenlik etse, her kim ki Allah we onuň Resulyna hyýanat etse, onuň jezasy näme bolmaly? Hudaý Taala bu dünýäde näme rakam ony halak etdige, tabawurga berbatlyga ýetişdirjek we ahyretde onuň jaýy nire bolmaly? Ana munuň tefsiri wakyýalary inşallah huzurlarymyzda aýatyň mejlisde beýan bolar. Allah Taala hemmelerimize Ol wakyýalardan, ol sireti, zindeginame Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we taryhy Islamdan her bireklerimize sabak almaklyga, ibret almaklyga towfyk hidayet nesip etsin.